Liwat vilayatyny häkimetler 6-njy oktýabr hatyry güni ähli büdjet işgärlerini paýta ýygymyna çykarmagy, şeýle-de ýygym işler bilen bir hatarda şol güni gowuçy meýdanlarynyň gapdaryny hatyra çärelerini geçirmegi meýilleşdirýärler diýip Sewit merkeziniň häkimliginden döwlet edara kärhanalaryna iwerilen tawsyrykdan habarly bir büdjet işgär aýdýar. Şol bir wagtda hatyry güni münasibetde gowuçy meýdanlarynyň gapdaryna sadaka çärelerini geçirmek üçin büdjet işgärlerinden adam başyna 20 manatdan pul toplanýar. Türkmenistan 6-njy oktýabrda 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan betbagyçylykly ýer tütürmesiniň pidalary, 2-nji jahan uruşyna hem-de Göktepe söwüşine wepat bolan gorowçylar hatyralanýar. Ähli halk matym uruna kärhanalarda, guramalarda we edaralarda işlenilmeýär. Ýöne Liwat vilayatyny häkimetler hatyry uny gödüňine tutýan mejburi paýta ýygym kampaniýalaryny hem-de onuň gapdalynyň meýilleşdirýän hatyra çärelerini amala aşyrsalar, ozal görülip eşidilmedik tejribeleri durmuşa geçirerler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgäri 6-njy oktýabra meýilleşdirilýän köpçüliklerin paýta kampaniýasynyň şenbe we ýekşenbe günlerini hem dowam etdirilmeginiň gödüňine tutulýanyny aýdýar. Ýatdasak mundan odal resmi taýdan 11-nji sentýabrda girişilen paýta möhümünden bir näçe gün soňra 15-nji sentýabrda vilayet häkimligi ençeme döwlet edara kärhanalarynyň, şol sany lukmançylyk edaralarynyň hem-de aragatnaşyk kärhanalarynyň işgärlerini mejburi paýta ýygymyndan boşatdy. Muňa garamazdan mugallimlaryň ýygym işlerine çekilmeginiň dowam ettirilenligi ma'lum boldy. 15-nji sentýabrga wagtlar bir meňdeş kararlar Marynyň vilayet häkimligine hem kabul edildi. Şonu talipler we büdjet işgärleri, şol sany mugallimler we çağılar bağlarynyň terbiýeçileri mejburi paýta ýygmakdan boşadyldy. Ýöne Sewitderde 2 hepde töwereg dowam eden wagtdaýyn ara kesme udak ýaşamady. 28-nji sentýabrda Liwatda mejburi paýta ýygym möhümi gaýtadan güýçlendi we hepdeniň dowamyna büdjet işgärleriniň otury götermi. Hepdeniň ahyryna bolsa ähli büdjet işgärleri gaýtadan güýçli depkine gowuçy meýdanlaryna çekilip başlandy. Yerli häkimetleriň 6-njy oktýabrdaky planlaryndan habarly büdjet işgäri ähli edara kärhanalaryň ýol başçylaryna we urummasarlaryna matym güni gödüňine tutulýan ýygym kampaniýalaryna gödäwçilik etmegiň tawsyrlanyny aýdýar. Şeýle-de şol güni büdjet işgäriniň öz orunyna gowuçy meýdanyna hakyna tutma işçi uğratmagyna ruhsat berilmeýär. Türkmenistanyň dürli sebitlerine paýta ýygymyny resmi taýdan eglan edilen seneden 11-nji sentýabrdan has ozal awgustyň ortalaryna girişildi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň hökümetini ýyllar boýu paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Azatlyk radiosy Liwat vilayatyny 6-njy oktýabrda ýeni bir gezek gaýtadan güýçlendirilýän mejburi paýta ýygym kampaniýasy barada Sewit häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.